Salam dostlar, doğanlar, jigler. Köpten beri videoda düşüremoqdym. Bugün ýatirkam, dot olanjaň atdy. Sinyal berýän, balyk tutun belýär. Näme dip biler diýip menem anany giderlidim. Menem öňden beri sinyal ardy bolýan atdan bir ýerde balyk tutup görmek. Şu wagtda geldim, bir targow sentre geldim. Berde şu Türkiýedäki iň uly sport magazynlarynyň biri bolan Decathlon. Näetdi? Buram şol matlar çadırda aşağı dağıtmak için. Ýöne bular nasos bolan soň hem agyr hem kıyın. Buram 2 kişilik. Bu magazynda Decathlon'da sport bilen baglanşykly hemme zat bar, hemme zat. Balykçylyk bolsun, yüzme bolsun, dağçylyk bolsun, soň tigirli bilen baglanşykly zatlar bolsun, kamp, piknik, kamp, hemme zat bar. Bulna şol plyajda gidende kölegede zat oturmak üçin çadırlaryň her hil görnüşi bar. Ve bir topar zatlar hamakka 2 tane ağaca daňyp ýatmak üçin. Olar tulumlar kışda, rahatda, soğuqraqda kampa gidende içine girip ýatmak üçin. Mende de biri bar. Olar menki şunlardan ýalap. Eýle kowaly hem gymmat hem agyr bolan soň men ony alýan ýeňildi. Bulanma. Bulan birazcık ulrak gelýär maňa. Ýoksa bul has gowy. Galyň da sowuk geçirmeli alak. Görüşüňiz däl hemme zat bilen bugün balyk bilen baglanşykly. Nämeler gerek bolsa görür. Bular tenis üçin. Teniste de özüne gowun etýändir. Eger kimin özüne gowun etýän bolsa arkaýyn oýnap bilýär. Bular yüzmek bilen baglanşykly. Yüzmek sportu. Tenis, çağlamak. Tigirler var aňyrda. Ana. Bular şo balykçylaryň yeri. Bugün oltalmaly. Şular ýalyk. Dostlar, zordan geldik bara. Yaman 1,5 saat awtobusa garaşdyk. Biraz geçiräň geldik. Ana status çak bolýar. Öň bärde kamp edip gitdim. Deňiň gatgy arasynda dowatlaryň öňde. İlmrat. Yüzüň gorkaday many video suratym. Dowatlar oňa da gel dat seni video düşüreň dat diýdim. Ýok utanýan meşhur bolasym ýene nak diýdi. Ay menen bolýar öýdüňden gör diýdim. Meşhur bolasym nak diýdim. Bolan ýok meşhur boljaklar. Men gelinim ma diýdi. Öň aýdan bolsaň bergil düşerdim. Sanýaly hemme adam taýyn allyk. Berdim agadyna Decathlon allyk. Indi diňe akurat saýmak galýa. Boş gitmedik olya var.
Dengdi görkezeyim. Muňam diňe şo ýipin zadyny baglaýmak galdy. Soň dengde zıňyp geldim tam akulaçyklar. Lakka balyklar. Anonna aňryk barada tam bada. Dostlar, näde näde balyk tutmagyny öğrensek. Öňden zabyrynjak barajak bolupdym. Ucuna şun ýalap sın bolmayan balyk takdyk. Näme diýip bolary? Silikon balyk. Beýleki balyklar alýar, tarasyn balyk, ondan balyklarym teýdi. Akula olar tutulmak näme boljany. Teýdi işler berdim. Ağzına giren çekmedi gönü. Ne bunu bırak olsacan. Ama yine bulaşık var. Bulaşık var. Ne? Gider mi? Mamma bile gidiyor ya. Olmadı ha. Ne yaptın abi bugün? Orhan. Dostlar, ben gaýdyp barýas. Akula tutmana geldik ýa-na. Tutup bolmady. Tutup bolardy ýa-na. Muny atyp bilmedik, apşa suwa atyp bilmedik. Gitmedi uzağa. Bir daha da ýalňyş etdik. Kän gowy gurup bilmedik, enne öwrenip soň gelellidik. İnternetten attan öğrenecek olduk. Buran giycirak geldik. Dokta çellem çıkıp bilyas. Ondan sonra qadagan. Has. Jeda pulda tönümü halleyip giderliydik. Ne sağlık olsun. En azından tutup bilmeyelim de öğrendik. O vardı bularla gelipdik de. Letçe balıklar 4 saat deyip olmadı. Sağlık olsun ne böyle var ya. Kokan yana yan yok solara anırda suat balık tutuyorlar. Hali gelen olsadılar anırık barıp öğrenirdik. Hay bol ya. Nerede balık tutup bilmeyişim de. Nerede balık tutup bilmeyişimden videosunu çektim. Herden oğuzlardan indiki oğuz'a videolarda görüşürüz. Tamam.